Geçenin ay nurundan Sehra düzülün ruhundan Türkmenistan yurdunda Yanlan aşkın vadi Geçenin ay nurundan Sehra düzülün ruhundan Türkmenistan yurdunda Yanlan aşkın vadi Baka bakar yal yali Şirin şeker sad yali Sivil mehrdin oli Yanlan aşkın vadi Baka bakar yal yali Şirin şeker sad yali Sivil mehrdin oli Yanlan aşkın vadi Sası kötü günlerde Sayrak şirin dillerde Ter açılan güllerde Yanlan aşkın vadi Sası kötü günlerde Sayrak şirin dillerde Ter açılan güllerde Yanlan aşkın vadi Baka bakar yal yali Şirin şeker sad yali Sevgi mehrdin oli Yanlan aşkın vadi Baka bakar yal yali Şirin şeker sad yali Sevgi mehrdin oli Yanlan aşkın vadi Yanlan aşkın vadi Yanlan aşkın vadi Esselamu aleyküm Türkmenova televizyonunun mehriban müştokları aydınsa söýüjüler. Halkın arkadağı zaman filmini, berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwründe, bizniň bagtyar ojokluňyzdy, dugtaryň sesiniň, çagy ülkeniň belentin ýarylma tüýsürinden ardy edip, Türkmenova televizyonuna aşkın owazat getpeşimiň ýene bir täze sanyny tomuş etmäge çagyrýar. Mehriban ýerleşler getpeşimiň bu gerek sanynyň myhmany, Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň bagtyar talebi, Zehin Aydymşeýmiz Aman Sähedip myhmançylykda. Aman biz getpeşimizde hoş gördük. Awa sağ olun atacan. Indi Aman bir getpeşimiň başynda bir ýürek arzuwlaňyzy, arzuwly bu ýa-da bir iýleşmeli paýlaşaýsyňyz. Benim şu fırsatdan peýdalandy. Biz talip ýaşlara okumaga, öwrenmäge, döretmäge, ul mümkinçilikleri döretip berýän Gahrman arkadagly serdarymyza sag bolsun. Gahrman arkadagly serdarymyzyň jany sag başdyk bolsun. Elimde ama tutýan işleri rowaj alsyn. Aman köp sag bol, arzuwlaňyz hasyl bolsun, arzuwlaňyzda bizim goşulýas. Indi Aman biziň getpeşimizde tomuş edýän bolsaňyz, biziň getpeşimiziň ýygydyry bilen tanışdyňyz da. O gepleşiňizde tomuş edýäs. Gyzykly hem täsirli gepleş. Indi Aman biziň getpeşimiziň 05-20 gysga belgisinde ýyleşme tarapyndan bir näçe SMS gelip gowuşdy. Getpeşimiziň şu gedek sanyna 200 goly SMS geldi. Indi Aman biziň getpeşimiz atnaşyk ýyleşmede elbetde getpeşimiziň myhmany Aydymşy saýlaýar. Indi şu hasaba bolan SMS-den içinden siz haýsy beligini saýlaýan, ondan soň biz siziň saýlan beligiňizde hasapda duran telefon berýär jaňa diýär. Atacan onda men 66-njy belgini saýlaýan. Bolýa. Onu 66-njy belgide hasapda duran telefon berýär häzir biz jaňa ders. Onda mehriban ýerleşler 05-20 gysga belgide hemişe ulganda öz SMS-lerini, öz pikirlerini, garaşlaryny ýolap bilerseňiz, biziň getpeşimize gatnaşyk aýdymçylygymyzdan bary bolsa, dörejilik bilen meşgul bolan ýyleşmeden bary bolsa, öz goşgularyny, oýlanmalaryny biziň getpeşimiziň 05-20 gysga belgide ýolap bilerler. Onda ýyleşmede jaňa deli. Ne Aman ýyleşmede jaň etdi, häzir biziň jaňmyza jogap berdi, biz getpeşimizi dowam ederiz. Alo, salam. Salam. Biz Türkmenova televizyonundan jaň edýät aşkyň owazy atly getpeşiginden ýene biziň getpeşimiziň 05-20 gysga belgisine SMS ýolapdyňyz gatnaşmagy isleg bildirip. Alo, uğrattım. Endi bir mümkin bolsa ýyleşmede özüňizi tanıştyraýsaňyz. Men Daşol vilayetiniň ýaşaýjysy Nuriýa Mehri. Endi mehriban ýyleşler, Aman biziň getpeşimizde ýyleşmede Nuri we Mehri gatnaşýar. Mehri biziň getpeşimiziň bu gerek sanynyň myhmany, biziň Zehin Aydymşeýmiz Aman Sähedip myhmançylykda. Häzir berjek sowarymyza dogry jogap bermäge başarsaňyz, onda biziň getpeşimiziň üstü bilen öz göwnüsden aýdymyňyzy diňläp bilersiňiz. Bolýarmy? Bolýar. Onu serp diňleň biziň berjek sowarymyz şeýle. Häzir Mehri men size bir goşk bendini okap bereýin. Siziň bilmeli zadyňyz şol goşk setirleri haýsy şahyryň dörejligine degişli. Şonu bilmeli bolýarmy? Bolýar. Ene berjek sowalymy şeýle Türkmenistanyň halk artisti Ahmuhammed Saparowyň dörejligini bedeýän, ene meşhur aýdymlamyzdan bir bölük ün serpdiňleň. Gödeller gelýärler bu agşam çagy, gelýärler sonorlap al ýaşyl bagy. Gödeller sultany bir peripeýker, men şonuň gurbany waq allyjany. Ine aydym bolup dören şu goşk setirleriniň şahyry kim?
3 tane jogapy. Ata Atajanow, Gelli Beşiýew, Täşi Gurbanow. Eger ýalňyşmaýan bolsam Ata Atajanow Mukadiýer. Onu biz kabul edýäs. Aman ine iyileşimiz mähri beren sowalymyza Ata Atajanow diýip pikir edýän. Jogap dogrymy? Elbet. Jogap dogry. Mähri biziň gepleşigimizde beren sowalymyza dogry jogap berip ýeňe bolýaňyz biz ýeňe bilen tüýsüregimizden gutlaýar hemem gepleşigimizden bu ihmany Aman Säkädewňe şol aýdymy sowga edýäs diňleň tomaş edin. Sağ olun. Bale sağ olun. Ene Aman iyileşimiz mähri biziň gepleşigimizde işden gatnaşyp beren sowalymyza dogry jogap berdi. Indi Aman iyileşimiz mähri üçin aýdym sowga etmeli. Bolýa, uly höwet bilen. Onda mehriban iyileşip dinleyen tomaş edin Türkmen Owa teleýlymyny aşkyň owady. Dura bilmez seni gören adamlar, akıl hoşum hayran edin aynagy. Toyunu sinadın seni perizat, yüreğimi weyran edin aynagy. Dura bilmez seni gören adamlar, akıl hoşum hayran edin aynagy. Toyunu sinadın seni perizat, yüreğimi weyran edin aynagy. Aynagy, aynagy, pek sevim aynagy, pek sevim aynagy. Seni söýdüm men köýdüm dolan bäri aynagy, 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 pek sevim aynagy, pek sevim aynagy. İntidarım aynagy. Boydaşlaryň bilen dursaň jem bolup, arasyndan saýlan ýarsaň ay bolup. Aýyzyňy gara, aşyň ýay bolup, yüreğimi weyran edin aynagy. Joralaryň bilen dursaň jem bolup, arasyndan saýlan ýarsaň ay bolup. Aýyzyňy gara, aşyň ýay bolup, yüreğimi weyran edin aynagy. Aynagy, aynagy, pek sevim aynagy, pek sevim aynagy. Seni söýdüm men köýdüm dolan bäri aynagy, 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 pek sevim aynagy, pek sevim aynagy. İntidarım aynagy. Dogry bakşyň meni janymy alar, sadap dişleň meni hayrana goýar. Sözleşmeseň janym armana kadar, yüreğimi weyran edin aynagy. Dogry bakşyň menim janymy alar, sadap dişleň meni hayrana goýar. Sözleşmeseň janym armana kadar, yüreğimi weyran edin aynagy. Aynagy, aynagy, pek sevim aynagy, pek sevim aynagy. Seni söýdüm men köýdüm dolan bäri aynagy, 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 pek sevim aynagy, pek sevim aynagy. İntidarım aynagy. Indi gepleşmeden birinji taýpadynyň ikinji sowaly owaly jaňy. Haýsy belgini taýlaýaňyz? 55-nji belgini taýlaýan. 55-nji belgi. O belgi onu 55-nji belgide taýpadyň telefon belgi jaňy diýär. Görelim biziň bu ileşimiz kimkä. Alo. Alo, salam. Salam.
Bir Türkmen Owat Teleeliminden jaňa diýip aşkyň owada atly gepleşiginden biziň gepleşigimizde gatnaşmak etsek bolýar SMS ýolapdyňyz. Ha, Endi bir mümkin bolsa iýleşmeden özüňizi tanıştyraýsaňyz. Ahal vilayatynyň Pidin etrawynyň ýaşaýjysy Abalak we Nurgözel. Ine meherban iýleşler iýleşmez Abalak we Nurgözel biziň gepleşigimizde gatnaşýar. Nurgözel ine biziň gepleşigimizden bu gerek sanyny aýdymşy Aman Sägedow myýkmançylykda. Häzir berjek sowarymyza dogry jogap bermäge başarsaňyz onda biziň gepleşigimizden üstü bilen aýdymşy Aman Sägedowyň bir gowy aýdym baryn size sowga edýär bolýarmy? Bolýar. Onu Nurgözel ünsürip dinleň. Men berjek sowarym şeýle. Häzir bir goşuk bend nokap berjek. Siziň bilmeli zadyňyz aýdym bolup duran şo goşukyň şahyry kim? Şonu biljek bolmaly bolýarmy? Bolýar. Sowal şeýle. Gara saçlaň dökülüp örten önüne ýüzüňi. Men saçlaryň üstünden öpdüm aly gözüňi. Ýöni ara ýol düşdi. Gijeler aýym meniň gally uzakda gally. Gara gözleriň seniň. Kerim ulan ne tesmika. Häzir howrukmasaňyz 3 tane jogap berjek. Ha. Birinji Gurbanazar Eriýew, ikinji Kerim Gurbanepesov, üçüncü Berdnazar Hudaýnazar. Gurbanazar Ediýew. Gurbanazar Eriýew. Bolýa, onu biz kabul edýäs. Ine meherban iýleşler iýleşime Nurgözel beren sowalymyza Gurbanazar Eriýew diýip jogap berýär. Aman jogap dogrymy? Dogry. Jogap dogry Nurgözel. Biziň gepleşigimizde beren sowalymyza dogry jogap berip ýeňiçi bolduňyz, ýeňiçken gutlaýar. Gepleşigimizde ýeňiç paýam aýdym. Onu amanyň şuraýdymdan sowga edýär size. Dinleýän, tomuş ediň. Bolýar, sawol. Aşk sevdasın yalan onu min seni gıyl billim Ken araştın gelirdi yürekten söylenim Bedenip beslenip çıksın min kaşımda gülürdüm Her bakışta yürek bağrım O da sen ayırdın Bedenip beslenip çıksın Min kaşımda gülürdüm Her bakışta yürüp bağrım O da sen ayırdın Gelmedin, gelmedin Pek sevgimi bilmedin Gelmedin Mirçenim Pek sevgimi bilmedin Her günümüz şadlıklı geçirdi İlki beğenirdim Ol günler kaydıp gelmedin Yürekten söylenim Seni atlap kanlıyın oturuyan Sevin karın çeken Yadan katlan kanlıyın okuyan Bağrım değilim Seni atlap kanlıyın oturuyan Sevin karın çeken Yadan hatlan gamlyn okuyan Bağrım değilim Gelmedin, gelmedin Pek sevgimi bilmedin Gelmedin Mirçenim Pek sevgimi bilmedin Aşık olan sen ýygyňda Gamlyn bolýar Senin bilen sürsödüm döwran Edýdim merjenim Bedenip beslenip çıksın Min kaşımda gülürdüm Her bakışta yürüp bağrım O da sen ayırdın Bedenip beslenip çıksın Min kaşımda gülürdüm
her bakışta yürek bağırın, o da sen oyurdun. Gelmedin, gelmedin, pek sevimi bilmedin. Gelmedin, merçenim, pek sevimi bilmedin. Aydım bilen üçün köp sağ bolun. Owaydym aýdyp berdin. Inni gepleşmeden ahyrky sowally owalyjagy haýsy birigini taýlaýaňyz? Bu gedek 10 ýaş belgin. 10 ýaşyny bergeni. Bolýa. Onda mehriban iýleşer 10 ýaşyny bergide hatapydyr onu telefon bergejaňa diýär. Görelim biziň bu iletişim kimke. Alo. Alo salam. Salam. Biz Türkmen Owat Teleeliminden jaňa diýär. Aşkyň owada atly gepleşiginden. Endi bir mümkin bolsa iletişimden özüňi tanıştyraýsaňyz. Men Balkan welaýatynyň Serdar şäheriniň ýaşaýjy ýadyglanyň. Ina mehriban iýleşer iletişimde ýagul anlamamy we biziň gepleşigimizde gatnaşýar. Ýagul bizle gepleşigimizde üstünlük ardy edýär. Sağ olun. Indi ýagul biziň gepleşigimizden bu insanyň myhmany, ine Zehin Aydym Şeýmet Aman Segedew myhmançylykda. Häzir biziň berjek sowallarymyza eger dogry jogap berme başarsaňyz onu Aydynçy Amanyň bir gowy aydym baryn size sowgat eder. Bolýarmy? Bolýar. Ýagul sowalyny şeýle. Zöhre Tahir destanynyň awtory kim? 3 tane jogap ödürlýär. Molla Nefes, Nur Muhammed Andalip, Abdullah Şabenli. Men Molla Nefes şäher diýip jogap berýär. Bolýa, Molla Nefes şäher diýip jogap berýäňiz bir kabul edýär. Häzir gepleşigimiz myhmany Amanyny soraýar. Aman, siziň pikiriňizçe jogap dogrymy? Dogry. Jogap dogry ýaly biziň gepleşigimizde beren sowalymyza dogry jogap berip ýeňi jogurlaňyz. Onda näme ýeňiçiň ýeňiş paý aýdym. Bizem size şur aýdym sowgat edýär. Siz hem diňleň, diňjalyň tomuş ediň. Bolýar, sağ olun. Bolýa sağ bolun. Dağlarda incir misin, ya çınar bağı? Yanağın ya da salyar, almadır nar. Dağlarda incir misin, ya çınar bağı? Yanağın ya da salyar, almadır nar. Türkmen güzel, Türkmen güzel, aşkın derdi bolliyle sevinin da. Türkmen güzel, Türkmen güzel, aşkın derdi bolliyle sevinin dağı. Vasfedeyin izizim seni kerini, örüm örüm saçların kara öldü. Vasfedeyin izizim seni kerini, örüm örüm saçların kara öldü. Türkmen güzel, Türkmen güzel, aşkın derdi bolliyle sevinin da. Türkmen güzel, Türkmen güzel, aşkın derdi bolliyle sevinin da. Öz ilimin sayesinde sen güler yüzüm, güzel görkün ırkani bahtımı bil. Öz ilimin sayesinde sen güler yüzüm, güzel görkün ırkani bahtımı bil. Türkmen güzel, Türkmen güzel, aşkın derdi bolliyle sevinin da. Türkmen güzel, Türkmen güzel, aşkın derdi bolliyle sevinin da. Aşkın derdi bolliyle sevinin da. Sevinin da, sevinin da. Ine aman gepleşmeden birinci takipatyny jelmedik. Sowal hem owad diýip atlandyrýan takipamyzy. Endi gepleşmeden ikinci takipatyna geçýär. İkinci takipamyzdan men gepleşmeden başladım. Mehriban iýleşer ýatlap geçdik. Oýlanma baýry diýip atlandyrylýar. Elbetde gepleşigimizde 3 tane oýlanma häzir tomuş eder. Siziň etmeli dadyňyz
oýlanma gawat geljek gelişjek aýdymlar bilen bezäp bermeli. Siz aýdym aýtsaňyz, ine de gitara saz uraly, benim sazym çaldy. Bolýa ul hewesine. Onu aman ilkinji oýlanmamda tomaşa diýär. Bu oýlanma elbetde Gurban Nebi, Gurban Mehmet ban Gara Saçlaryň atly oýlanmasy. Okuya Ural Murat Aba. Merhaban eleşin sen tomaşa edin. Gara saçlaryň. Ençe aşyklary ışga salyp, erkeňi saç ucuňa alyp gelýän gara saçlaryň. Saçlaryňa dolan aýyň kümüşde nur düşüp, gara giyjäniň ýyllazdek ýalpyrlaýşyn diýsene. Demine nuruny olaryp, dogan günüň altyn hanjary saçlaryňdan parran geçenine, durşuna gözelligi urulyp, dünýä içre ýalpyrlaýşyn diýsene. Öwtýän mimik şemala näde edip, aşygy ýad eýleýän sizzelmi gara saçlar. Çarýany owsun atyp, giň jahany saz eýleýän sizzelmi owsunjy saçlar. Gül ýüzüňe çönne ejaplyň nikaby gara saçlaryň. Sen balkyllap duran gözleriň, gaşlaryň gara çyzyk bolup uzalşy. Megerem gara saçlaryň kalyp şeýle gözel görünüşe gelenler. Ey gözel gyz, deňden geçip giden ýigdiň ýüregini çaglaýan gara saçlaryň, oň uyksyz geçiren gara giýjelerdir. Sen saçlaryň täsin ýelpillisy, şol arzuly giýjeleň kümüş ýyldızlar ahryn. Baky juwanlygyň syrna açýan, elem jahana sönmez söýgü alawyny saçýan, köňüllerden mähir muhabbet içýän gara saçlar sen hemişe insani ýaşaýyşynyň ak bagtyna apalanyp, sypalanyp, şogla saçyp dur. Ine aman oýlanma tomaşa etdik, indi gedek nogat sizden, o aýdymlar bilen gepleşime dowam edip bermeli. Başladyň söýdirdiň, söýme çöktüm, köýdirdiň. Seni ýürekden söýdüm, söýmän köýdirdiň. Başladyň söýdirdiň, söýme çöktüm, köýdirdiň. Seni ýürekden söýdüm, söýmän köýdirdiň. On törde giyeceğin ay, gövherli günün tayı, çın yürekten söyleyen sen, altın cimal. Karınkı giyeceğin ay, gövherli günün tayı, çın yürekten söyleyen sen, altın cimal. Don yürekli dören zat, aklım alan piri zat. Gelsin hallarım hara, söýmän köýdirdim. Don yürekli dören zat, aklım alan piri zat. Gelsin hallarım hara, söýmän köýdirdim. On törde giyeceğin ayı, gövherli günün tayı, çın yürekden söyleyen sen, altın cimal. Karınkı giyeceğin ay, gövherli günün tayı, çın yürekden söyleyen sen, altın cimal. On törde giyeceğin ayı, gövherli günün tayı, çın yürekden söyleyen sen, altın cimal. Karınkı giyeceğin ayı, gövherli günün tayı, çın yürekten söyleyen sen, altın cimal. Çın yürekten söyleyen seni, altın cimal. Altın cimal, altın cimal.
Mehriban ýerleşdirme Türkmen Watel elimiň aşkyň o adatly gepleşiginde dowam edýär. Gepleşigimiň ýygyderle goýunça aman ikinji oýlanmamyza tomaşa edýär. Biziň ikinji oýlanmamyz sonu İl Muhammedowaň Söýgü atly oýlanmasy. Ine muna okuya Dünýe Muradowa. Tomaşa edýär. Söýgü. Sen mehirli ýylgarşaň, çaga ýary gögnatçyklagyň. Hoş sözleriň ýadyma düşendim. Özümi gawanjygynykda ýypladym. Sen suratyňy elime alyp meni bagışla mehribanym diýip dillendim. Wah, ýönemeň bu sesimi sen eşitmedin. Men şeýle bir ahmar edýän. Sen göwrüňe degip, seni özümden daşlaşdyranma diýseň ökünýän edidim. Kalbymda söýgü oda alawlap, keserläne döndüm. Göwrüme bolmasa, sen meň elimden gidip barýan ýaly. Mehribanym, ýene seni süýjardyglar men kalbyma doldy. Yüregimden şatlyk oýunan ýary boldy. Şeýle bilen söýgüni maňa peşkeş beren ykbalymdan razy boldum. Men saňa bolan söýgüm, öňkümdenem güýçlendim. Men seni ýene görjegime ananyp, durmuşymyň uly gapysyny umyt bilen açdym. Ikimize pek söýgüni bagş eden ykbalyň bizi ýene täzeden duşurjagyna tüýs yüregimden nanýan. Bilmin, lelem bilmin, söwer yarım näme ağlaýar. Gel gel, lelem gel gel, yürek bağrım şeýle dağlaýar. Bilmin, lelem bilmin, söwer yarım näme ağlaýar. Gel gel, lelem gel gel, yürek bağrım şeýle dağlaýar. Men düşünmeýän gözüň ýaşyna, gelünemi düşünür maňa. Asmanan inen zemin apadym, gelünemi düşünür maňa. Men düşünmeýän gözüň ýaşyna, gelünemi düşünür maňa. Asmanan inen zemin apadym, gelünemi düşünür maňa. Sana duşak bolup yarımken garaşdym bugün. Duşmak nirde mehribanym, wadasyn unudun janym. Sana duşak bolup yarımken garaşdym bugün. Duşmak nirde mehribanym, wadasyn unudun janym. Men düşünmeýän gözüň ýaşyna, gelünemi düşünür maňa. Asmanan inen zemin apadym, gelünemi düşünür maňa. Men düşünmeýän gözüň ýaşyna, gelünemi düşünür maňa. Asmanan inen zemin apadym, gelünemi düşünür maňa. Men düşünmeýän gözüň ýaşyna, gelünemi düşünür maňa. Asmanan inen zemin apadym, gelünemi düşünür maňa. Men düşünmeýän gözüň ýaşyna, gelünemi düşünür maňa. Asmanan inen zemin apadym, gelünemi düşünür maňa. Gelünemi düşünür maňa, gelünemi düşünür maňa. Ahirki oýlanmasy, üçünji oýlanmasy. Ine Goşmurat Orad berdiýiň aile ijatly oýlanmasy, mehriban ýerleşýär, sizem tomaşa ediň. Bu oýlanmany okuýa, ine Öwel Muhammed, Urwan Muhammedow. Tomaşa edýär.
Söýgi, sen näme aýtsana? Sen kim bilen ýüze syýlan ýaşy arzumy? Aslynda sen insanyň kalbyna nädip beýle uly şatlygy döretip bilýän. Sen gelmeň bilen meňem durmuşym üýtgödi söýgi. Söýgüniň nämedigini bilýän adam ýok diýerler. Hakykatdan bu şeýle ýagdy. Emma söýgüden alynýan durmuş tapagy her kimde bir hile keni. Menem söýdüm. Söýmek bilen durmuşyň insana dözýän hasratlaryny hut kalbym bilen duýdum. Söýgü duýgusy maňa köp zatlar öwretdi. Menini köpden bäri saňa bolan söýgümi kalbymda götürýär. Saňa nädip söýgümi duýdurjagym bilmedim. Hat ýazsam okamarsyň. Jaň eslem öýkelersiň diýip pikirlendim-de söýýänimi hut sen özüň aýtmalýan karara geldim. Ananay, men seni söýýär. Mehribanym, men söýgümi asman ýüzüne ýazarym. Ýyllardan gül ýaka ýasap saňa sowgat bererim. Saňa bolan söýgümi aşk sazyna geçirerim. Maňa duýdansyz aralaşan bu beýiklik men kökregimde baky şalyk gurar. İlkinci söýgü mahry. Indi men söýgü hakda. Şol özüni söýdiren gözler hakda. Aýly gişelerde söhbet edýär. Inaman gepleşimiziň 3-nji oýlunmyza tomaş etdik. Indi gepleşimiziň dowamyny bir owadan aýdym bilen siz dowam edip. Yeke koyup gitme gülüm ayrılık bilacı Sensiz günün geçmeyeli gel başının tacı Ayrılığın cepası kendi uğran sürmük seçi Gece gündüz bana karar vermeyeli söýüwi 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 ah söýüwi sen mücadele duýuň Kimlere şatlyk berýän, kime de berýän gaýgy Söýüwi söýüwi ah söýüwi sen mücadele duýuň Kimlere şatlyk berýän, kime de berýän gaýgy Aşoğlan aydar sana unutmağın yarın İyice düştü günüt hoştu çekip yörün barın Karşı çıkma pek yürüklü senin haridarın İyice günüt bana karar vermeyeli söýüwi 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 ah söýüwi sen mücadele duýuň Kimlere şatlyk berýän, kime de berýän gaý Söýüwi söýüwi ah söýüwi sen mücadele duýuň Kimlere şatlyk berýän, kime de berýän gaýgy Söýüwi söýüwi ah söýüwi sen mücadele duýuň Kimlere şatlyk berýän, kime de berýän gaý Söýüwi söýüwi ah söýüwi sen mücadele duýuň Kimlere şatlyk berýän, kime de berýän gaý Kimlere şatlyk berýän, kime de berýän gaýgy Birleşir Türkmen Owaçylarymyň aşkyň owadat gepleşimiziň 2-nji oýlunma baýry bilen atlanýan sahypamyzdan jemlendi. Gepleşimiziň mehmany Aman Tähedow biz ýene bir ýola gepleşimize gelip gatnaşaňyz üçin o ýerine ýetirip beren bir gözer aýdymlaryňyz üçin sag bolsun aýdýas. O gahraman arkadamyň saýatynda hormatly prezidentimiz arkadaşlar terdarymyň ýol başçylygynda Türkmenistan ýurdumyzda her bir toýlanylýan toý bayramlarda o aýdymlaryňyz mahmal owazlaryňyz belentden belent ýaňlasyn okuwňyzda dediň üstüne garardy bu diýär. Menem şu fırsatdan peýdalanyp biz talip ýaşlara okamaga, öwrenmäge, döretmäge, ul mümkinçilikleri döretip berýän gahraman arkadagy serdarymyza köp sag bolsun ol aýdýan. Gahraman arkadagy serdarymyzyň jany sag başlyk bolsun, elimde ama tutýan işleri rowaj alsyn. Aman köp sag bol, arzuwlaryňyz hasyl bolsun.
Ine mehriban iýleşler Türkmen wagtlarynyň hormatly muşdoklar aýdymsa söýjüler. Aşkyň owadat gepleşigimizde berilen wagtym ahirlap barýar. Gepleşigimiziň ahyryna ýene bir ýoly sunugdymyzy, medeniyetimizi arşa götürmekde uly işler alyp barýan gahrman arkadaşymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadaşlar ýerdarymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, durmuşa geçirýän beýik işleri bagta barýan ýollarda rowaşkyr etdin. Onu aman gepleşigimiziň ady bilen baglanşykly Işkyň Owada atly aýdym bilen gepleşigimizi jemleýär. Mehriban iýleşir gepleşigimiziň indik sanda çenli hoş sag bol. Geçenin ay nurundan sehra dödülün ruhunna Türkmenistan yurdunda yanlan aşkın ovadi Geçenin ay nurundan sehra dödülün ruhunna Türkmenistan yurdunda yanlan aşkın ovadi Baka bakar yal yali şirin şeker sad yali Sivı mehrdin oli yanlan aşkın ovadi Baka bakar yal yali şirin şeker sad yali Sivı mehrdin oli yanlan aşkın ovadi Sası kötü günlerde, sayrak şirin dillerde Ter açılan güllerde, yanlan aşkın vadi Sası kötü günlerde, sayrak şirin dillerde Ter açılan güllerde, yanlan aşkın vadi Baka bakar yal yali, şirin şeker sad yali Sevgi mehrdin oli, yanlan aşkın vadi Baka bakar yal yali, şirin şeker sad yali Sevgi mehrdin oli, yanlan aşkın vadi Yanlan aşkın vadi, yanlan aşkın vadi